Gepleýär Azatlyk radiosu. Öňüňde saglyk hormatly dinleýijiler. Hepdäniň jemy gepleşigimiz bilen Kagda studiýada men Sehra. Bu hepde Azatlyk radiosynyň web saýtynda iň köp okulan makalalaryň başyna Türk kampaniýasy Türkmen hökümetini tölegi ukypsydlykda aýplaýar diýen sözbaş bilen çap edilen habar çekýär. İş ödleginde ilki Türkiýeden Türkmenstanly bir aýal 5 gün bäri Bakuň aeroportunda yatyp durýar. Aşgabat Ak Ulugly Ak şäheri. Türkmen banklarynyň viza kartlaryny çäklendirmek studentlere aç goýar. Ak ýaýlanyň adamlary emeli köl taslamasynyň owalaryny ýykyp, çağalaryny okuwsuz goýandygyny aýdýarlar diýen sözbaşy bilen çap eden habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Aşgabat Ak Ulugly Ak şäher Türk kampaniýasy Türkmen hökümetini tölegi ukypsydlykda aýplaýar. Körpe gyýdlara ýaşlykdan prezidentiň pul sowadyny maňlaýyna silmegi öwredýärler. İş ödleginde ilki Türkiýeden Türkmenstanly bir aýal 5 gün bäri Bakuň aeroportunda yatyp durýar. Siriýada ýüzlerçe şol sanda Türkmenstanly jihatçylar hökümet güýçlerine tabyn boldy diýen sözbaşy bilen çap edilen gepleşiklerimiz bu hepde köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny Türkmen görnüşleri 9-njy hepde atly fotoseriýemiz çekýär. Owan türkmenleri öz wekiliniň mejlise saýlanmagyny gutladylar. Körpe gyýdlara ýaşlykdan prezidentiň pul sowadyny maňlaýyna silmegi öwredýärler. Halkara kosmos stansiýasynyň ekipajy Crew Dragon gemisinde gelen astronawt manekeni garşaldy. Türkmen görnüşleri 10-njy hepde atly fotoseriýemiz bu hepde iň köp görülenleriň bäşligine girdi. Bu hepde okuyjylarymyz Aşgabatyň polisiýasy saklanan raýatlary sakally we sakalsyz surata düşürýär diýen sözbaş bilen çap eden habarymyza iň köp reaksiýa bildirdi. Hormatly dinleýijiler, sizi hem azatlygyň gozaýan temalarynda öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistan'dan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçin etýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 million gezek peýdalanylyp petiklenen saýtlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Azatlyk radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda iýdarlar. 6 martda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisini geçirdi. Baş prokuror we Döwlet Migrasiýa Gullugynyň başlygyna käýinç elan etdi. Hepdäniň jemy gepleşigimizde kärdeşim maksadyň bu barada taýýarlan maglumaty bilen dowam etdirýäris. Gepleýär Azatlyk radiosy. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Prezident howpsuzlyk mejlisini geçirdi. Baş prokuror we Migrasiýa Gullugynyň başlygyna käýinç berdi. 6 martda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisini geçirdi. Türkmenistanyň Döwlet Habar agentligi mejlisiň gün tertibine soňky 2 aýda harby we hukuk goraýjy edaralaryň bitiren işleriniň maslahatlaşylandygyny habar berýär. Mejlisiň dowamyny prezident Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzalary bolan baş prokuror Batyr Attaýew bilen Migrasiýa Gullugynyň başlygy Mergen Gurdowa käýinç elan etdi. Türkmen medeniýetiniň habarlaryna görä prezident ýokary wezipeli howpsuzlyk resmiýlerini elan eden käýinçini adat bolşy ýaly olaryň işde goýberen kemçilikleri üçin hemde wezipe borçlaryny göwnüze ýerine ýetirmänlikleri sebäpli diýip düşünürdi. Ýöne baş prokuroryň hemde Migrasiýa Gullugynyň başlygynyň işde haýsy kemçilikleri nädip goýberenligi hemde olaryň haýsy wezipe borçlarynyň kimin göwnüne jaý ýetirilmänligi aýdynlaşdyrylmaýar. TDH-nyň maglumatlaryna görä prezident Berdimuhammedow prokuratura edaralaryna beren tapşyrygyny eýeçiligiň görnüşine garamazdan ähli edaralaryň hereket edýän kadalaşdyrjy hukuk namalarynyň düzgünleriniň ýerine ýetirilmegine gödäwçiligi güýçlendirmegiň ähmiýetini belläpdir. Türkmenistanyň soňky wagtlarda ençeme döwlet edara kärhanalaryny hususlaşdyrmak prosesi dowam edýär. Ýöne baş prokurory berilen käýinçiň sebäpleriniň anyk nämetigi ma'lum näl. Ondan ödül Türkmenistanyň baş prokurory wezipesini eýelen Aman Murat Halliýew 2017-nji ýylyň maý aýynda korrupsiýa we paraxorlugy garşy görüşmezlikde aýyplanyp wezipesinden boşadylypdy. Ýöne Azatlygyň çeşmeleri Halliýewiň guruply adamlardan 2017-nji ýylyň sentýabryna Aşgabatda geçirilen Aziýa oýunlaryny maliýeleşdirmäge pul serişdelerini toplamagy üpçün edip bilmänligi sebäpli wezipesi bilen hoşlaşanlygyny habar beripdiler. Öňkü prokuroryň wezipeden boşadylmagy Türkmenistanyň ýokary wezipeli resmiýleriň arasyna seýrek duş gelýän wakanyň fonuny, ýagny ministrler kabinetiniň başlygynyň senagat pudugyny gödäwçilik edýän
Şol wagtky orunmasary Batyr Ereşewiň aradan çykmagynyň edil ýanyna gabat geldi. 2017-nji ýylyň 3-nji maýyna Türkmenistanyň resmi medeniýeti Ereşewiň aradan çykanyny habar berdi. Azatlygyň döwlet strukturalaryna ýakyn çeşmeleri onuň öz-özüni helaklandygyny aýdypdy. Şol ýylyň 4-nji maýyna öňkü prokuror Amanmurat Halyýew wezipesinden boşadyldy. Batyr Ataýew şol ýylyň 12-nji maýyna Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň sowda pudugyny gödäwçilik edýän orunmasary wezipesinden boşadylyp ýurdun baş prokurory wezipesine bellenipdi. Şondan bir aý soňra 2017-nji ýylyň iýunyna Berdimuhammedow ykdysady jinaýatlary garşy döwlet gullugynyň döredilýändigini oglan etdi. Ýöne şol agentligiň goloýdy has takygy ýanwar aýynyň aýagyna öz başlyk ygtyýarlyklary ýatyrylyp ol içeri işler ministrliginiň binýadyna berkidildi. Şondan 2 hepde soň Türkmen prezidenti 12 fevralda geçiren Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň dowamyna prokuratura işgärleriniň ak ýürekden işlemeldigini aýtdy. Ynha şol meclisten heniz bir ay geçmänkä Berdimuhammedow baş prokuroru käýin jyglan edýär. 6 martda geçirilen Howpsuzlyk meclisiniň dowamyny prezident prokurorlary wezipe bellemek hemde wezipeden boşatmak hakyna resmi namalara da gol çekdi. Meclisde migrasiýa gullugynyň başlygy Mergen Gurdow prezidente beren hasabatyna soňky döwürde ýurda gelýän mehmanlaryň sanynyň artýanyny habar berdi. Ödegedegine prezident Berdimuhammedow oňa işdi goýberen kemçilikleri düşünýip käýin jyglan etdi. Gepleýär Azatlyk radiosu hepdäniň jemi gepleşigimizi dowam etdirýäris. 7 martda prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 8 we 10 köp çağı dogran hemde terbiýelep ýetişdiren enelere ene mehri diýen ady dakmak barada permana gol çekdi. Türkmenistan gazetinde çap edilen habarda şeýle ad denanlaryň 223 sanasyna dakylyp olaryň 184 sanasy öý hojalykçy denandary. Hökümet meclisinde den çykyşynda prezident degişli resmiýlere köp çağaly maşgallary döwrüwap öýleriň açar gowşurmagy hem tawşyrdy. Ýöne bu jaýlaryň eneleriň ählisine berilýändigini ýa-da berilmeýändigini aýdyňlaşdyrmady. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary we yerli synçylaryň ençemesi şol jaýlaryň 8 çağaly eneleriň ählisine gowşurulmaýandygyny we olaryň aglawasynyň çağalary eklemek meselesinde kynçylyklary duçar bolýandygyny aýdýar. Biz bu barada ýurtda bolup geçen täzelikler bilen ýakyndan gyzyklanýan aşawatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetde şoldyk. Amanmurat ýurtda 8 we ondan köp çağaly maşgallary döwlet tarapyndan nähili kömek edilýär. Olarlarına bellemeli ýa-da şu kömek bir ýere edilýär. Ene mähir diýilen atdaklaryna, medal olsurlaryna bir deste gul berilýär hemde ýurtda kesýetlenen intihaylyň 10 estesi tyla hökmüne berilýär. Ýöne ol tehalyň 10 estesi hiç bädi çözenok keläri. Ol 8 çağı hem atenet ol bolmanyny 10 adam maşgalada bilen esasy közençlik çekýäni jaý meselesi. Laýtdy şäher ýerlerinde şu ýagdaýlar göz oýnaýardyda jaý bilen üçinçilik bir agyp zorluryp gurrun edilýän mozmet botdy. İş ýüzünde agyp zorluryp bir ýynagy gurrun etmäge ýagdaý ýok diýär. Şolar umumy nowatlar esasynda jaý bilen üçin edilýär. Ol köp çağaly eneler üçin ýa-da ene mähir diýilen atdakylan eni üçin oň maşgala üçin aýratyn jaý nowat ýok. Ol edilse beýlekler ýaly 30 ýyllyk möhlet bilen jaý kardynalmaly, özüm jaý kardynalynda da şoň bahasyny dolu tölemeli. Amanrada ene mehri atdakylan enelere adaty ýa-da az çağaly eneleriňkinden tapawutlykda goşmaça kömek pullary berilýärmi? Türkmenistan'da bağlar seveti yaşayış kardinası ne duruyar? 10 adımlık maşgalan etlenmeye mümkünçülüğü var mı yok mu şonu? Bir yaşayış minimum ne duruyar? Şonu yetmeyen olsa bir koşmasa pafol diye de töremek hakkında arad edilen okunlu. Bir çağlar yaşlıktan entek kamillik yaşına yetmeye şehir yerlerinde mesela bağlarlarda araba sürmek, hammalçılık etmek ya olmasa yılı pasıllarına eller bedireli şol avtodrollara aylanıp maşynyň men beýleklerin ýuwyan nyrkynyň ýarpy wagtyny ýuwup bereýindiginde 8-10 ýaşly çağatlar aýlanyp göýär. O yerlerine ýa-da hasam gözleýini şol o hojalyk işlerine o parta ýygmakmy ýene gaýrymy hemme zady çekilýär çağalaryny şeýdi çağalaryň höýür görünmäni şol köp çağaly öýleriň çağalary ýaşlykdan göýdükkä saglyklaryny ýitirýär almaly boýnar bilen o. İmeli zatları iyilerine iğne gana
bilen oğunu zatlar bolin bolmalylara meýdilen okdyňa bitdiňse köp çagaly maşgalyň oňşugy gudarany kefe düşýär. Amanrada şeýle maşgallara duş geldiňizmi? Duş gelen bolsaňyz ýurdun haýsy sebitlerine duş geldiňiz? Şeýle maşgalylar bir dogry ýurdun islenlik etrafynda şäherine de duş gelse bolýar, ýöne has agdykly edýän ýeri ýurdun Daşoğul vilayeti. Ine ýanky şo köp çağırı eneleri attakışlıkları da soğudlu 101 tane ene mehir dilen attakılıptırını o yerde de işsizlik ağırçak derecede hüküm sürüye. Edilseyle ya da Levap vilayetinin o yerlerine de devam ediyor. Marda da gözüyle yönü inne rahatlı eğer Daşoğlu vilayeti iş yok yerde de girdeci yok yerde de Gülerani arkayına aylap boronok çağırları iydirip giydirip boronok. Amanrada Aşgabatdan gepleşigimize gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiniz rawat bolsun. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlygyň radio gepleşiklerini günde agşam saat 7-den 9-a çenli Aziya saat 7 we Eutelsat kod 413B satelitler arkaly dinläp bilersiňiz. Bizi her gün agşam saat 7-den 9-a çenli Aziya saat 7 we Eutelsat kod 413B satelitlerinde gözläň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Türkiýanyň Aşgabatda iş alp baran kampaniýasy türkmen hökümetiniň tölegi ukypsyzdygyny aýdýar. Hepdäniň jemy gepleşigimizi bu barada kärdeşim Maksadyň taýýarlan maglumaty bilen dowam etdirýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde Maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Türk kampaniýasy türkmen hökümetini tölegi ukypsyzlykda aýplaýar. Türkmenistana iş alp baran Çakiroglu grup kampaniýasynyň dolandyryş geňeşiniň agzasy Oğuzhan Çakiroglu türkmen hökümetini tölegi ukypsyzlykda aýplaýar. Onun 28 fevralda EU Reporter neşrine sitirlenen sözlerini Çakiroglu türkmen hökümetiniň maliýe serişdeleriniň guturunyny, täze proýektler beýlede dursun onuň tamamlanan işler üçin hem töleg töläp bilmeýändigini aýdýar. Çakiroglu türkmen hökümetiniň soňky 3 ýyl bäri kampaniýalara töleg töläp bilmeýändigini öňe sürdi. Neşriň maglumatyna görä Çakiroglu grup kampaniýasy Türkmenistanyň çekilipdir. Bu kampaniýanyň Türkmenistanyna haýsy pudokda iş alyp baranlygy barada maglumat berilmeýär. Türkmen hökümetiniň daşary ýurt kampaniýalarynyň öňündäki bergisi barada öňe sürilýän maglumatlar boýunça EU Reporter neşriniň Türkmenistanyň Ankaradaky ilçihanasynyň kommentariýa almak synançygy netijesi bolupdyr. Azatlyk radiosynyň agzalýan meseleleri boýunça Çakiroglu grup kampaniýasynyň Istanbuldaky baş edarasynyň maglumat almak synançygy netijesi boldy. Kampaniýanyň baş edarasy Türkmenistan bilen gatnaşyklardan Oğuzhan Çakiroglunyň habarladygyny aýtdy. Kampaniýanyň dolandyryş geňeşiniň agzasy Oğuzhan Çakiroglu türkmen hökümetiniň tölegi ukypsyzlygy barada öňe süren maglumatlary boýunça Azatlyk radiosyna interwiu bermekden saklandy. EU Reporter neşri Türkmenistanyň Belarusyň döwlet teýeçiligindäki bir kampaniýasyna $52 million möçberini bergisiniň bardygyny aýdýar. 2018-nji ýylyň iýul aýyna Belarusyň media serişdeleri Türkmenistanyň Belarusyň öňündäki bergisiniň ýylyň 1-nji şäherýegine 80 million rubl, ýagny $40 million ýetendigini habar beripdi. Türkmen resmiýetleri ykdysady kynçylyklary tasdiklamaýar. Geçen ýylyň iýun aýyna Reuters habar agentligi nagd ýetmezçiliginden ejir çekýän Türkmenistanyň daşary ýurtly firmalar kösenýär atly habar çap edipdi. Şol habarda da Çakiroglu grup kampaniýasynyň wekili Oğuzhan Çakiroglunyň sözleri getirilipdi. Onuň şonda hökümet eýýäm 3 ýyl bäri firmalara töleg geçirip bilen o Garawazyň bahasynyň resmi kursdan 3-4 esse ýokary galmagyna getirmek bilen hökümet bazary has agyr güne salýar diýen sözleri habarda sitirlenipdi. Ol Reuters'a beren interwiusunda öz kampaniýalarynyň Türkmenistanyň bir näçe million algylarynyň bardygyny, ýöne muny almak üçin özleriniň 4-5 ýyl bäri garaşyp gelýänliklerini gurrun beripdi. Mundan odal Polimex Türk kampaniýasy hem paýtagtdan Hazaryň kenaryna Türkmenbaş şäherine çene çekilmeli gara ýoluň guruluşyk işlerini togtadypdy. Häzirki wagtda bütün dünýä bankynyň binýadyna halkara arbitraj dawalaryna seredýän halkara merkezde Türkmen hökümetiniň garşysyna 2009-njy ýylda gozgulan işlerden 5-iniň netijelerini garaşlýar diýip International Policy Digest neşri ýanwar aýyna çap eden makalasyny aýtdy. 2018-nji ýylyň soňky çäherýeginde Germaniýanyň Union Matex we Türkiýanyň Seçe inşaat kampaniýalary bütün dünýä bankynyň binýadynaky investisiýa dawalaryna seredýän halkara merkezde algy bergi meselesi boýunça Türkmenistany şikaýet edipdi. Türkmenistanyň guruluşyk firmalaryna zähmet çeken onlarça Türkiýeli guruluşykçylar özleriniň 2 ýyl bäri türkmen firmalaryndan jemi $800 000 töweregi zähmet haklaryny alyp bilmeýänliklerini aýdyp, geçen ýylyň sentýabr aýyna Türkmenistanyň Ankaradaky ilçihanasynyň öňünde piket geçirmäge synançdy.
berdi. EU Reporter neşri soňky çap eden maglumatyna 1991-nji ýyldan bäri Türkmenistanyň Hytaýyň Ötüş bankyndan jemi 8,1 milliard dollar möçberine maliýe serişdesini kardalandygyny hemde Türkmenistanyň gurulýan emeli köýlüň bahasynyň 4,5 milliard dollar möçberine döňü öňe sürýär. Ýöne bu maglumatlar boýunça beýleki garaşsyz habar çeşmeleri galy berse-de döwletiň resmi media we medeniýet serişdeleri anyk san aglamaýar. Gepleýär Azatlyk Radiosu hepdäniň jemi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň lewawy etmegine garaşylýan saparyna görülýän taýýarlyklaryň çäginde Türkmenabad şäherinde we vilayatyň Saýat çärjew etraplarynda howpsuzlyk çäreleri güýçlendirildi. Azatlyk Radiosynyň Lewap vilayatyna habarçysynyň 7 martda anonim şertde beren maglumatyna görä Türkmenabad şäheriniň bitarap Türkmenistan we Saparmurat Niýazow şaýollarynyň ugrunda raýat we polisiýa egneşigindäki döwlet işgärleriniň gözegçiligi güýçlendirildi we akşam saat 9-dan soň köçä çykýan ilat soragy çekilip başlandy. Raýatlardan nireden gelýändi we nire barýandy soralýar şeýlede olara giýje daşary çykmadylyk maslahat berilýär. Inni 2 gün bäri ilaty şäheriň dostluk seýliýähini hem goý bermeýärler diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä mundan 2 gün ozal agdalýan etraplardaky we Türkmenabaddaky raýatlaryň aw tüpeňleri hem polisiýa bölümleri tarapyndan ýygnalyp alyndy. Aw bilen meşgullanýan we polisiýa bölümlerinde hasaby duran raýatlary hamana öz islew bilen tüpeňleri tawşyrýandygy barada dilhaty ýazdyrdylar. Dilhatynda prezidentiň sapary çäginde howpsuzlyk ýagdaýlarynyň ýüze çykmagynyň öňüni almak maksady bilen aw tüpeňlerimizi wagtlaýyn tawşyrýar diýip ýazdyrýarlar. Diýip Saýatly ýaşaýjylaryň biri anonim şertde Azatlygyň habarçysyna gürrüň berdi. Habarçy polisiýa ýa-da raýat eşigindäki kanun goraýjy edaralaryň işgärlerini şäheriň we etraplaryň köçelerindäki öýsüz adamlary şolsanda dilekçileri ýa-da serhoşlary hem ýygnap garaşsyzlyk etrapyndaky ruhy keseller hastahanasyna alyp gidýändiklerini hem sözüniň üstüne goşdy. Bize prezident gelip gidýänçä bu adamlaryň keselhanada saklanylmalydygyny aýtdylar diýip garaşsyzlyk etrapyndaky ruhy keseller hastahanasynda işleýän şepaat uýalarynyň biri anonim şertde gürrüň berdi. Bundan başga polisiýa işgärleri neşe keşleri bejerýän merkezde ýa-da kanun goraýjy edaralarda hataba duran adamlary we günäsi geçilen öňkü tutsawlary polisiýa bölümlerine çagyryp prezidentiň Lewap vilayatyna sapary tamamlanýança köpçülikliň jemgyýetçilik ýerlerine çykmadylygy tawşyrýarlar. Polisiýa we organ işgärleri köpçülik yerlerine çıkan şol adamlara administrativ ceza çäresiniň görüljekdigini hem duýdurýarlar diýip habarçy bellidi. Prezident Berdimuhammedowyň Lewap vilayatyna etjek saparynyň anyk wagty nämälim bolup galýar. Ýöne Azatlyk Radiosynyň döwlet strukturalaryna ýakyn çeşmeleri munyň ýa 7 martda ýa-da 17 martda amala aşyryljakdygyny aýdypdylar. Şol bir wagtda Berdimuhammedowyň sapary barada häzirlikçe türkmen mediasynda hiç ýyly habar berilmeýär. Mundan öň Azatlyk Radiosy prezidentiň Lewap etjek sapary bilen baglykda Türkmenabadyň bitarap Türkmenistan köçesiniň ugrunda arasaçylyk işleriniň geçirilýändigine, köçäniň ugrundaky jaýlaryň ak reňke boýalýandygyny 4 martda habar beripdi. Ähli edara guramalar öz uçastyklarynda arasaçylyk işlerini geçirýärler, nahal oturdup boýaw işlerini alyp barýarlar. Soňky bir näçe gün bäri her gün köçelerde Molimçilik institutynyň, orta hünärmen mekdepleriniň, liseýleriň we tehnikumlaryň milli ýa-da sport eşigindäki çäre barýan taliplerini görmek bolýar diýip Azatlygyň Lewapdaky habarçylarynyň ýene biri gurrüň beripdi. Türkmenistanda adatça prezident Berdimuhammedowyň ýurdun sewitlerini edýän saparlarynyň öňýanynda vilayatlaryň administrativ merkezlerinde prezidentiň saparyna bir taýýarlyk görülýär. Esasy ýollar bejerilip köçeleriň kenarlary arasalanýar, jaýlar awatlanýar. Türkmen lideri iň soňky ýedek 28 fevralda Balkan vilayatyna sapar etdi. Resmi medeniýet onuň Garawum çölünde ýerleşen Altynasır türkmen köýlüniň ekologiýa şertleri bilen tanışandygyny habar beripdi. Azatlyk Radiosu YouTube'da. Azatlyk Radiosynyň YouTube sahypasy Türkmenistandan, halk içinden habarçylarymyz we okuwçylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi medeniýetde beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosu, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosyna tomoşçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýar. Gepleýär Azatlyk Radiosu hepdäniň jemini owan depderimiz bilen dowam etdirýäris. Owансanyň Türkmenistan bilen serhediniň golaýynda ýerleşen Sarıpul vilayatynda howpsuzlyk şertleriniň ýaramazlaşýandygy barada Azatlygyň Kabulda habarçysy Şamerdanguly Muradynyň berjek maglumatyny dinläliň.
Demirgazyk Awganystanyň Serpil vilayetinde howpsuzlyk şertleri yaramazlygynda galýar. Vilayetin Seňçarek adly etrabynyň hem köp ýerlerini jeňçiler basyp aldy. Müňlerçe başgaly öz üý jaýyny terk etmäge mejbur boldy. Serpil vilayetiniň hakimi general Abdulkadir Aşnanyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, jeňçilere garşy güreş üçin Komando adly ýürüýte awgan güýçleriniň bir bölümi Serpil vilayetine barypdyr. Seňçarek adly etrabynda talep söwüşçileri toplandy. Seňçarek adly etrabynyň ýaşaýjylaryna jeňçiler weham salýar. Etrabyň köp ýerlerini jeňçiler basyp aldy. Hüjümçileri ýygyna serpikdirmek üçin ýürüýte güýçleri çağırdyk diýip hakim Abdulkadir Aşna aýtdy. Bir taze komandodan bir tolay güýçli geldi Serpula mantyka 2 uluswaly Seňçarek sonuň atraplarynda Talibanlar köpelipdir, tecemmü edýär, şol uluswalyga tädit edýärler, ýollaryny gaýdap oturýarlar. Şonuň üçin endi şu ameliyat etmek için täze güýçler komando bir tolay komando geldi. Endi 2 tolay piýada adam. Şonuň üçin Serpulda bizler intizar tartýar. İnşallah şol biýanky güýçlerim gelse, şoň mantykada Talibanlary aňyrak gowmak için planlarymız var. Talibanlar bir ýere hüjüm etmekçi bolsalar, Demirgazyk Awganystanyň dürli sebeplerinden o ýere toplanýarlar. Özara koordinerlenen görnüşde hüjümlerini amala aşyrýarlar. Hakimiň aýdysyça, Talibanlar Serpil vilayetinde de şeýle hereketleri ýola goýupdyr. Müňlerçe Taliban söwüşçileri Serpil vilayetiniň Seňçarek adly etrabyna toplanypdyr. İki tarapam bir-birine garşy sap tutupdyr. Heniden tek çatışyk bolan ýok. Ýöne awgan güýçleri uruş üçin öz taýýarlyklaryny gördü diýip hakim Abdulkadir Aşna Azatlyk radiosyna bildirdi. Awwa şol Seňçarek uluswalygyň baş töwereginde müňlerçe talyplar meymeneden, dowla dawaty meymeneden, mazaryň daş töwereginden, Jawjanyň daş töwereginden taraplardan haşar edip, Temenganyň daş töwereginden Talibanlar haşar edip şöre getirip otyr. Diller muny ýokary setde hemme aga etdik, olar uýuşup otyr, hali 3 günden bäri uýşýarlar, lekin uruşan ýoklar. Bizler amamadagimiz var. İnşallah eger uruşsa bizler bir adra qıttamız Seňçarekde 120 nefer taňlarymız, toplarymız hemme zatlarymyzdan şeýerde bar. 2 hepde tuareg öň Seňçarek adly etrapda gazaply uruş bolupdy. Seňçarek adly etrabyň obalary jeňçileriň ýeçiligine geçdi. Uruş sebäpli asuda elat öz üý jaýyny terk etmäge mejbur galdy. Hakimiň aýdyşyna garanda bozgullaryň agramly bölegi Serpil şäherine gelip ýerleşipdirler. Bozgullara hökümet tarapyndan azyk iýmet kömek edildi. Halkara insanperwer guramalar bozgullara ýardam etdi diýip hakim Abdulkadir Aşna aýdýar. Mahajirler bilen köpräkleri Serpil gelen mahajirler bizler köp kömekleşdik. Pul kömegini etdik, horaka bab kömeklerini, un, yağ, şeker bu zatlardan kömekleşdik. UNDP kömekleşdi, NRC diye bir mahsuller kömekleşdi, WFP kömekleşdi, mahajirin kömekleşdi, ziddahalat israr kömekleşdi. İnşallah bu zatlar için olar mahajirler asta-asta Serpuldan tez jaýyna bakan barýarlar. Taliban hüjümçileri parahat ilatyň ýaşaýan üýlerinde pena alýarlar. Jeňçiler uruşlarda asuda ilaty galkan edinýär. Şonuň üçin awgan güýçleri obalarda halkyň üý jaýlarynda ýerleşen jeňçilere hüjüm etmedi. Şo sebäpden halkyň üý jaýlary ýumrulmady. Emma Talibanlar asuda ilaty öz ýaşaýan jaýlaryndan goýup çykardy. Netijede parahat ilat obalardan bozup çykdy. Talibanlar halkyň üý jaýyny harby postlary uğurdy diýip hakim Abdulkadir Aşna Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Öýleri ýykylan ýok, bizler sonuň illetinden ameliyat etmedi. Gönki ameliyatda bizler öýüni ýykamyz ýok. Bular şolaryň öýünde Talibanlar senger aldy. Hiç borjanmady. Soň bizler zordan Talibanlar çykar koýberdi şo mantykadan. Bular Talibanlar çykardy. Bizler soň bombardyman etmedik. Top bilen urmadyk, hiç da urmadyk. Şo mülkiler yaratyp bolmasyn, ölmesin diýip bizler şo ameliyaty iza goýdyk. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen hepdäniň jemini geçirip gutarýarys. Ýene efir tolkunlarynda duşýança hoş sag bolan.